Aşgabatda hususy awtolawda kireyne ýolagçy gatnatmak gadagyn edilýär. Bu barada da Türk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmen paýtagtyndan habar berýärler. Hususy awtolawlara kireyne ýolagçy gatnatmak, ýagny taksiçilik bilen meşgullanmak gadagyn edilýär diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşme aýdýar. Ýöne çeşmäniň maglumatlaryna görä bu gadagynlyk taksi targamak gullukları tarapyndan hakyna tutulýan şahsy awtolawlara degişli bolman ýolagry kireyne ýolagçy alýan hususy awtolawlara degişli bolup durýar. Taksi targamak gullukları tarapyndan hakyna tutulýan hususy awtolawlar resmi nama düzedip ygtyýarnama alýarlar. Ýöne kirey etmek barada ygtyýarnama almadyk hususy awtolaw eýeleri häkimiýetleriň nyşanasyna öwürlýärler. Olaryň awtolawlary jerime duralgylaryna ekidilýär. Özlerine bolsa müňlerçe manat jerime salynýar. Paýtagtyň myhmanlary we ýaşaýjylary şäher içinde bir ýerden başga ýere gitmek üçin döwlet ýeçiligine taksilaryň hem hyzmatlarynyň peýdalanyp bilýärler. Eltip bermek hyzmatyny hödürleýän kärhanalar köplenç döwlet taksilarynyň hyzmatlarynyň peýdalanýarlar. Galiberte de Azatlyk radiosynyň habarçysy Paýtagat Aşgabatda taksi sargamak üçin ýörüýti onlaýn goşundularyň hem bardygyny, ýöne bu hyzmatyň eli ýeterliliginiň ýolagçynyň günüň haýsy wagtyna taksi sargaýanyna baglydygyny habar berýär. Türkmenistana hereket edýän hökümetçi habar neşirleri 2-3 aý mundan odal Aşgabatda işe girdilen taksi sargamak onlaýn goşundusyny mahabatlandyrdylar. Onlaýn taksi ykjam programmasyny Google Play'den ýa-da App Store'dan adaty şekilde ýükläp almaly we urgumda hasaba alınmak üçin telefon belgiňizi ýazmaly. Telefonuňyzda tasdiklaýyş kody iýerler. Kody girdiňizden soň adyňyzy we familiýaňyzy ýazmaly. Destine ykjam programma ulanmak üçin ýeter bolar. Programmada peýdalanmak üçin internet baglanşygy hökmandyr. Maglumatdan çen tutulsa bu onlayn goşundy dünýä belli Uber we Bolt taksi hyzmatlary kompaniýalarynyň türkmen versiýalaryny meňdeýär. Ýöne hökümetçi neşirler Türkmenistana ýylaty ödürlenýän juda pes internet tezliginiň onlayn taksi sargamakda döredip biljek pes gelçiligini agdamaýarlar. Maglumata görä bu goşunda awtomobil ulaw hyzmaty atly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýet tarapyndan hödürlenýär. Ýolagçylar bu kompaniýanyň hödürleýän onlayn taksi mobil goşundusy bilen paýtagtyň çägine taksi sargap bilýärler. Häkimetler ýyla tarasyny öňden bäri ýörgünli bolan hususy taksileri nyşana alýan mahaly Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatda taksi tapmagyň aňsat däldigini habar berýär. Çeşmämiz öz başda kireyedýän hususy awtolawlara garşy güýçlendirilýän gödäwçiligiň döwlet ýeçiligine taksi gulluklaryna täze awtomobilleriň gelip gowuşmagyna garaşylmagy bilen baglydygyny çaklaýar. Türkmenistanyň Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň düzümine girýän Türkmen Awtolawlary agentligi ýurduň awtomobil ulawlary puwdagyna gödäwçilik edýär. Awtomobil ulawlary puwdagynyň gurulşy we onuň döwlet gödäwçiligi soňky bir näçe ýylyň dowamyna ýyllygyna üýtgedip gurmalary başdan geçirdi. Hasada Türkmenistanyň Awtomobil ulawlary ministrligi adlandyrylan bu ulgam 2019-njy ýylyň ýanwaryna Türkmen Awto ulawlary agentligi adlandyryldy. Ýöne bu üýtgeşme ýurduň awtomobil ulgamynyň diňe bir adynyň üýtgedilmegi bilen çäklenmedi. Awtomobil ulawlary ulgamy ministrlik derejesini ýitirip agentlige öwrüldi we 2019-njy ýylyň 29-njy ýanwaryna täze döredilen Tenagat we Kommunikasiýalar ministrliginiň garamagyna berildi. Şonun 2 ýyl soň 2021-nji ýylyň iýulynda bolsa Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligi döredildi. Şonda Türkmen Awtolawlary agentligi täze agentligiň garamagyna geçirildi. Munyň ýa-da ýurduň awtomobil ulawlary puwdagyna girýän käbir kärhanalar dolu hututulaşdyryldy. Türkmen Awtolawlary agentliginiň internet sahypasynyň biz barada adlandyrylýan bölüm agentlik barada hiç ýyly maglumat bermeýär. Ýöne ýurduň çägine taksi we awtobus hyzmatlarynyň ýola goýuluşyna Türkmen Awtolawlary agentligi gödäwçilik edýär. Garaşly Türkmen Nokot News neşri Türkmen paýtagtyny öz başda kireyedýän wagty ele salynan hususy awtolaw sürüjileriniň 15 gün möhlet bilen tutsagyny alınýanlyklaryny habar berdi. Hasada Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda taksi sürüjileriniň täze düzgünleri bilen tanyş edilenligini habar berdi. Täze düzgünlere laýyklykda ulawlaryň umumy tezligi sagatda 70 kilometrden geçmeli däl. Awtolawda 3 adamdan köp bolmaly däl. Üstünlik ýaşdaky aýallary öňnäki ýolagçy oturujuny oturtmak gadagyn. Gadagynlyk ýol belgisi goýulan ýerlerde ulawdan ýolagçy düşürüp mündürmek gadagyn diýip Azatlygyň habarçysy 6-njy maýda habar berdi. Bu aralykda Türkmen medeniýeti 11-nji maýda köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan sürüjilere we piýadalary garşy Cedat şäherleriniň güýçlendirilýändigini habar berdi.